Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Musulman doğanlar, bugünkü dersimizde bir bidgatçı ahun barada ve ol bidgatçı ahunun halka öwrediyen ýalňyş zady barada, dine ters zady barada gurrun ders. Bu adamın akidesi bozuk. Halkı şirke, bidgata ve ölülerden zat dilemäge çağırıp ýören ve hadisler öz düşünjesine göre düşündirip insanları, bilmeyen insanları azaştırıp ýören azaşan kişi. Allah Teala ona hidayet etsin ve öz ýalňyşlaryny görüp tövbe etmek nesip etsin. Ve bu adamın kän dine ters gurrunlary ba we bunun edýän bidgatyny, şirkini, hurafatyny inkar edýän musulmanlara ýyllardyr Wahhabi diýip at takyp gelýär. Asıl Türkmen halkynyň içinde, hususan Türkmen Sahra Türkmenläriniň içinde şu Wahhabi gepini ýaýradýan adamlaryň birem şul. Onam näme üçin ýaýradýar? Öz bidgaty bilen, öz dine edýän ters hereketleri bilen alalaşmayan musulmanlary Wahhabi diýip ýamanlaýar. Bu kişi arada musulman doğanlar yeterli derecede açıklanmayanlygy üçin halkymyzyň içinde käbir kişiler şoňa alym diýip dinläp ýörenler ba. Näme üçin açyklanmaýady? Ay özü gurlar, özü goýar da diýip kan ahunlar buna üns bermän. Özü gurlar, özü goýar diýip şeýdip bu da goýar ýerde goýman. Dine ýalňyş zatlar gurlaýar. Aýny bundan beterini diýesi ýok diýen golyn ertir gidýärdi başga da tapyp gelýär. Ondan beterini diýär. Gara şeýdip aýlardyr, ýyllardyr şeýdip gezip ýören adam bu. Ondan halkymyzyň içinde käbir kişiler buna alym diýip ýör. Alym diýip ýör. We tarapdarlar onu çenden aşa öwýärler. Beter uloldup görkezýärler. Awa özüniň medresesi emma ahun adam okudýar. We tarapdarlar bunu çenden aşa öwýärler. Hatta näme diýerler? Alem jahan ilmine hayran diýerler. Alem jahan bunun ilmine hayranmış. Käbirler diýär, dünýäde 10 sana alim bolsa diýär, şonuň biri şul adam diýär. Käşke şoň ýalak bolsa diýär. Bizem şoňa begensedik, emma inansak da bu beýle däl. Bunu diňe öz tarapdarlarynyň öwüp halkyň önüne götürüp aýdýan gurrunlary ki ähli bidgatçy toparlangylygydyr, häsiýetidir. Öz düşünjesindäki adamlary şeýdip öwüp öte öwmägi çenden aşy öwmägi gowwarýarlar. Emma musulman doğanlar bu adamın aýdýan we öwredýän zatlarynyň içinde insanyň imanyny puj etjek sözler ba. Bir kiçijek fıkhi meseleler bolsa, ulamalaryň ihtilaf eden meseleler bolsa, bu zatlaryň gurrun etmek gerek däl. Gowluklaryny baragara goýaýmaly. Emma bul adamyň, bul bidgatçy ahunyň öwredýän we aýdýan zatlarynyň içinde Qur'an we sünnetde bolmaýan, selef salihin, sahabalaryň hayatynda bolmayan 4-5 gep imamlarymyzyň etmedik, diýmedik zatlar ba. We üstesine bunun öwredýän käbir zatlar insanyň imanyny puj etjek zatlar. Misal üçin ölüden dilemek meselesi. Şu dersimizde musulman doğanlar şol geplerden biriniň üstünde durup geçmek isledik. Ve hadisine hili ýalňyş düşündirýändigini eşitdirmek we bilmeýän doganlarymyza ýetirmek isledik. Sebäbi biz oňa bidgatçy diýsek, käbir musulman doganlarymyz oňa nahak bir zat diýämkä diýip pikir edýärler. Ya bolmasa şol tarapdarlar, öwýänlikler üçin aýa ullukan adam ýalňyşmaz. O hemme diýen dogrumka diýip düşünýärler. Ve asıl gurruna girmezden öň musulman doganlar şunu belläp geçmek isleýän käbir doganlarymyz bu hili bidgatçylar barada açyklasak gıybet bolmayam diýerler. Gıybet bolmayam diýerler.
Musulman doganlar bid'atçıların bid'atyny dine ters yerini açıklamak gıybet bolmaya. Beter bid'atçıların bid'atyny açıklamak we dini ýalňyş öwredýän kişileri, dini ýoýýan kişileri, dini bozýan kişileri açıklamak zerurdur, wajypdyr. O ýaşylyga buýrup ýamanlykdan gaýtarmagyň bir görnüşidir. Misal üçin bir lukman insanlara ýalňyş bejergi edip, insanlaryň saglygyna ziýan berýän bolsa, sen hem şonu bilýän bolsaň we gizleseň, açıklamasaň, sen hem şonuň bilen deň derece jenaýetçi bolýan. Dine de şeýle musulman doganlar bir kişi din adyndan ýalňyş zat öwredýän bolsa, bilýänler şonu delili bilen açıklamaly. Budan şahsiýeti bilen işimiz ýok. Ýalňyşyna düşünüp toba gelse biz diňe begenjek. Ya oň bir ýalňyş edip ýörende biz begenemiz ok ýalňyş ýören üçin gynanýas. Şuda ýalňyşlar edýän üçin gynanýas. Begenemiz ok biz. Mesele onun şahsiýeti däl. Ya bir ýaşy däl, o ýaşy syla hormaty öz jaýyna işimiz ýok zatlan. Emma näme edýän ýalňyşyny delil bilen açıklamaly musulman doganlar. Näme üçin insanlar oňa aldanmazlyk üçin we özüm ýalňyşyna düşünüp toba etmek üçin. Biz şonu ummat bolýas, bir-birimiziň näme nasihatlaşyp ýalňyşymyzy düzeltip dursak, näme üçin bir diýmek mümkin, näme üçin açyk aýdýaňyz, näme üçin özüne aýtmaýaňyz. Häzir musulman doganlar misal berjek. Ol kişinin gurruňy, ýani men misal berjek bolýanym, o oň diýen gurruňy halkyň içinde ýaýradyly eýýän. Haçandan bäri halkyň içinde ýaýradyp ýörler. Bu bir hususy bir zat däl, aýna bir ýalňyş gördüm, şunu gideýin özüne aýdaýyn, ýa bolmasa göni özüni tanamasam men biriniň üstü bilen eşdireýin. Diýiljek mesele däl bul. Eýýän bul ýalňyş goýýarlan halkyň içinde ýaýrap dur, ýyllan bäri. Ýyllar, näçe ýyllardan bäri. Ve üstesine ýalňyşlyk bir ýany dogryny aýdýanlara Wahhabi diýip at takyp insanlar haka düşman edip ýörler. Şonuň üçin açyk gaýratdy bizem näme açyk jogap berýäs şuň ýalňyşlaryna. Umyt inşallah özüm düşünüp toba eder. We ýene-de näme doganlarymyz allanmasyn, şu ýalňyşlardan el çeksinler. We on çenden aşy öwüp älim jahan ilmiňe haýran dünýädäki 10 alymyň biri diýip öte öwýänler hem bilsinler ki o diýişler ýalakka däl ol kişi. Indi musulman doganlar ol diýe Allah Taala kutsi kelamynda diýe. Men benden maňa ibadet edip aýrylmaz. Şol bid'atçy ahyryň sözlerini aýdýan şu wagt. Allah Taala kutsi kelamynda diýe, men benden maňa ibadet edip aýrylmaz, ibadet eder. Şo bendäni men söýerin diýipdir diýe. Baktıki şo bendäni söýsem, men şonuň eşidýän gulagy bolaryn, men şonuň görýän göz bolaryn, men şonuň tutýan el bolaryn, men şonuň adýan aýagy bolaryn. Eger menden bir zat dilek etse, şonuň dilegini bererin. Eger menden pena islese, oňa men pena bolaryn, arka çykaryn diýe Allah Taala diýe. Bul aýdany şu wagt için aýdandan musulman doganlar şol kişiň sözleri we bu aýdan hadis. Şu ýere çenli içili problemi ýok, hadis. Problema nerden başlaýa? Şol hadisi öz ýalňyş düşünjesine görä düşündirýär. Bu ol diýe. Sene-i Hicri kamarynyň 1299-njy ýylyna Dawud ibn Süleyman el-Baghdadi diýen bir alim geçipdir diýe. Ol öz kitabyna ýazypdyr. Şu hadisi aýdyp diýe. Yani o Dawud ibn Süleyman Baghdadi diýilýän bu hadisi aýdyp şuň aşagyny düşündürüş berip aýdypdyr, şeýle diýipdirmiş. Ve hâzâ mimma yedullu ala enne talab min awliyaillah talab min Allah. Şu hadis delalet edýänler öwliýalardan dilemek Hudaýdan dilemekligini diýip. Ki bu terjime biraz kemrak häzir we arapça okanymyzyň sözme-söz terjimesini men aýdyp berjek häzir. Bu
Ahunaga bunu biraz kemerek tercüme edipdir. Näme diýipdirmiş o Dawud ibn Süleyman? Şu hadis, yankı aydın hadisimiz. Öwliýalardan dilemek, Hudaýdan dilemekligi diýip, onuň dowam edýär. Şonu anladýar diýär, ondan soň dowam edýär. Hudaý olaryň tarapyndan mutawalli diýär. Yani goýa Allah Taala öwliýalar näme? Mutawalli diýär. Yani jogapkar edip goýan ýalak. Ondan soň dowam edýär. Bakdyky Allah Taala weliniň gepini eşidýär. Bakdyky weliniň şu ýerine ünswer musulman doganlar şul kişiň diýen sözi. Bakdyky weliniň gözü Hudaý bolsa, eli Hudaý bolsa, ayağı Hudaý bolsa, hemme zady Hudaý bilen bolýan bolsa, Hudaý onuň dilegini berjek bolsa, näme diýse diýenini etjek bolsa, hem dünýäde hem ahiretde şol benden Allah tarapyndan mutawalli boldy da. Şol öwliýany çağırsaň, Hudaýyň özi şoň tarapyndan mutawalli. Yani Allah Taala onu jogapkar edip goýupdyr diýdi. Şonuň hatyr üçin seniň işini bitirýär diýär. Allah Tebarek ve Teala Gussi kelamını fermaş ediyor. Menin bennem bana ibadet edip ayrılmaz. İbadet eder şu bennenimin söýörün diýipdir. Vakti ki şu benneni söýsem, men şonun eşdiýän kulagy bolaryn, men şonun görýän gözü bolaryn, men şonun tutýan eli bolaryn, men şonun adýan ayagy bolaryn. Eger menden bir zat dilägese, şoň dilegini bererin. Eger menden pena islese, oňa ben pera bolaryn, arka çykaryn diýär Allah Taala. Sene Hicri Gamari'nin 1299-njy ýylyna Dawud ibn Süleyman el-Bagdadi diýen bir zeberdest alim geçýär. O öz kitabyny ýazypdyr. Şu hadisi aýdyp: "Ve hâzâ mimma yedullu ala enne talab min evliyallah talabun min Allah." Şu hadis delalet edýändir. Evliyalardan dilemek, Hudaýdan dilemekliğine diýip. Ne baştan? Hudaý olaň tarapyndan mütevellidir. Vakti ki Hudaý Tebarek ve Teala weliniň gepini eşdiýär, vakti ki weliniň gözü Hudaý bolsa, eli Hudaý bolsa, ayağı Hudaý bolsa, hem hiç gereketse ganaty Hudaý bilen bolýan bolsa, Hudaý oň dilegini berjek bolsa, näme diýse diýenini etjek bolsa, hem dünýäde hem ahiretde şol benden tarapyndan mütevelli bolsa, şu ewliýany çağırdan Hudaýyň öz şoň tarapyndan mütevelli, şoň hadyr üçin sen işini bitirýär. Ana şunun aýdýan sözi. Hadis aýdýar, soň hadisiň soňundan özçe bir batyl düşündürüş getirýär. Indi ýalňyş we dine ters ýerlerine tekrar bir öns çeksek musulman doganlar diýdik, hadisi ýalňyş düşündürýär. Hadisiň dogry görnüşini we dogry düşündürüşini dersiň soňunda men häzir aýdyp berjek. Ulamalarymyzyň näme diýenini aýdyp berjek özümden däl. Hadisi ýalňyş düşündürýär we ýalňyş düşündürüşine esaslanyp halka ýalňyş zat öwredýär. Hadisi getirýär, ol hadisi ýalňyş düşündürýär, ol çykaran ýalňyş düşünjesinden hem bir netije çykaryp halka ýalňyş bir zat öwredýär. We bunun getiren düşündürüşi musulman doganlar hiç bir ygtybarly ähli sünnet alimleriň diýmedik zady. Öwliýalardan dilemek, Allah'tan dilemektir diýmek we öwliýan eli gözü ayagy Hudaý bolýan bolsa diýen sözlem, cümle hiç bir ulamalaryň bu hadisi düşündürende diýmedik zady. Aslında bu hadis bize musulman doganlar häzir soňunda men okap bersem hasam o düşünürsüňiz. Bu hadis bize näme öwredýär? Farzlaryň, sünnetleriň ähmiýetini, nähile Allah Taala'nın razylygyny we söýgüsini gazanmalygyny şona öwredýär. Allah Taala'nın söýen weli we takwa kul bolmak üçin näme etmeli şona öwredýär. Allah Taala sygynmagyň we ýeketäk Allah Taala'dan dilemeň ähmiýetini düşündürýär. Emma bul adam hadisi ters düşünürüp öwliýadan dileseň Allah'dan dilediň bolýar diýip öwliýalar Allah Taala deňep goýupdyr. Bu hadisi ýalňyş düşünürüp öz edýän şirkine delil edip goýupdyr. Hadisi çeppe çöwürüp goýupdyr. Türkmene diýär, ters okan molla diýär, ana şuň alaqlara diýilýär-de.
okan zadyn tersine ögürüp goýupdyr. Ýalňyş görnüşde düşündirip. Indi ünsüren musulman doganlar ol diýe täzen yeke diýen zatlaryna üns çekmek isleýän. Allah Teala kudsi kelamyna fermaýyş edýär diýen diýe. Men bennem maňa ibadet edip aýrylmaz. Yani dowamly ibadet eder. İbadet eder, şo bennäme men söýürn diýipdir. Bakty ki şo bennän söýsem, men şonuň eşidýän gulagy bolaryn, men şonuň görýän gözü bolaryn, men şonuň tutýan eli bolaryn, men şonuň adýan aýagy bolaryn. Eger menden bir zat dilek etse, onuň dilegini bererin. Eger menden islese, oňa pena, eger menden pena islese, oňa men pena bolaryn. Arka çıkarın diýär Allah Teala. Ine şu ýere çen aýdanlar musulman doganlar hadiste bar, dogry. Käbir kiçik ütköşmelerin bar bolsa, umumunda şul aýdany hadiste bar, dogry. Emma asıl müşkilli ýer niresi? Mundan soňra hadisin düşünürşünde getirip başlaya o dine ters zatlar aýdýar şo ýerde. O diýe düşünürşünde. Näseredin? Sene-i Hicri Kamari'nin 1299 ýylynda Dawud ibn Süleyman el-Baghdadi diýen bir alim geçýär diýe. Ki bu Dawud ibn Süleyman el-Baghdadi diýeni musulman doganlar miladi 1882-nji ýylda aradan çykýar. Bu adamam şul ahunyň özü ýalak bidgatçy sopy bolan, awa Nakşibendi Halidi bolan bidgatçy sopylardan ol ullakan sözü alınyan, ıqtibarlı ongalak ol kişilerden däl. Bular şol öz düşünjesine laýyk gelse kim bolsa da öwmäge gowar ýalarda. Ullakan alim bolupdyr, meşhur alim bolupdyr, näme diýip şey diýip öwmäge gowar ýalar. 1882-nji ýylda aradan çykýar, ýani mundan 100 ýyl gowrak. We bidgatçy sopylardan ondan dowam edýär diýe, ol öz kitabyna ýazypdyr diýe, şu hadisy aýdyp. Ýani asl hadisy aýdýar. Ve izinden şu sözi aýdýar. Ve hâzâ mimma yedullu ala anna at-talab min awliyâillah talab min Allah. Şu hadis delalet edýändir, öwliýalardan dilemek, Hudaýdan dilemekligi diýip. Näme diýmek? Terjimany kemrak edipdir bu ýaşly. Dolu terjimesi şu şekilde. Bu yani hadisi götürüp diye Allah Teala'nın öwliyalardan, Allah Teala'nın öwliyalarından talep etmek, dilemek Allah'dan dilemekliğini anla diye. Ve hâzâ bu mimma yedullu anla diye delalet ediyor ala enne talab min evliya illah. Allah Teala'nın öwliyalarından dilemek, talep etmek, islemek talab min Allah. Allah'dan talep etmektir, Allah'dan islemektir diye. Yani Kur'an ve sünnete ters bolan hiç bir ehl-i sünnetin kitabında şu hadis şerh eden ulamaların hiçbirinin getirmedik zadi. Sahabalardan hiçbirinin diýmedik sözü, mezhep imamlarımızın hiçbirinin diýmedik sözü şul. Bir insan kendi dini ilmi bolmasa da şuna gowja üns berse, şu sözde bir probleman badygyny, müşkülün badygyny düşünüp biler. Diýär ki, Allah Teala'nın öwliyalarından talep edip dilemek, Allah Teala'dan dilemeklik anla diye. Yani, öwliyadan sen bir zat dilesen, Allah'dan dilediğin bolýarmyş. Yani şu söz musulman olur, küfür ve şirktir. Nauzu billah, Allah saklasın, mahluki Allah denemektir. Velev ki niyetinde beýle bir zat bolmasa da, şu sözün özü küfür ve şirk sözdür. Hiç bir musulmanın diýmeli, aýtmaly söz däl. Bunam näme üçin diýe? Näme üçin öwliýadan dilemek Allah'tan dilemektir diýär. O barada aýratynam durup geçecek. Çünkü öwliýaň diýen näme? Allah ibadet edip Allah onu söýenden soň diýär, on gözü Hudaý bolýar, el Hudaý bolýar, aýagy Hudaý bolýar, Allah tarapyndan mutawalli bolýar diýär. Ýani näme? Allah tarapyndan ol jogapkar bolýar. Şoň üçin şondan dilediň, Allah'dan dilediň diýär. Ene musulman doganlar şol hiç bir ehl-i sünnetin ıqtibarly kitaplarını tapmajagymyz söz.
Yani öwliýadan dilemek diýmek musulman doganlar Allah'tan öwliýadan dilemek, Allah'tan dilemekdir diýmek, öwliýany Allah Taala deňemekdir. Hatta Mekke müşrikleri Peygamberimiz Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem döwründe Mekke müşrikleri Ka'baň daşyny bir sor butdan dolar goýupdyrlar. 360 sany diňe Ka'baň taşda wurun. Ondan soň ýine de bar. Olar näme diýen eken? Öz butlar barada olar bizi yaratdy, rızkymyz berdi, oňaldat diýmeýän ekenler. Ol butlar Allah bilen biziň aramyzdaky arajylar, şefaatçylar diýen ekenler. Yani buttan dilemek, Allah'dan dilemek diýmeýärdiler Mekke müşrikleri. Bular aracı diýärdiler. Beryan, alyan Allah. Emma bular näme aracı diýärdiler. Emma bu akidesi bozuk bidgatçahun beryan misaly getiren tapan sözü Mekke müşrikleriň sözünden hem gorkunç we howply söz. Enne müşriklere näme diýende de geňdäl, näme diýende de geňdäl, sebäbi ady sünnet müşrikde. Din imandan bihabar adam ol. Emma bu adam özüne ahun, tagsir, ay alem jahan ilmine hayran, ulluqhan, alim, ehli sünnet diýip eline medrese var, ahun yetiştirýär, pata berip zat şey dip. Ol ýygyny düşüp görenler bunu gaty ýokary görýärler. Şu söz Mekke müşrikler diýen sözüm däl, ondan beterrek söz. Öwliýadan talap etmek, Allah'tan talap etmekdir diýmek näme diýmek? Yani bir insan şunu pikirlenmeli dämi? Diýdik, şu hadisi düşündiren hiç bir ygtybarly şerh, şu hadisiň düşündürüşini beren hiç bir ygtybarly ahli sünnetin kitabynda şu sözü ýok. Bar diýen görkezsin. Talap min öwliýa anna talab min öwliýa illa talab min Allah diýen söz. Allah Taala'nın öwliýalaryndan talap etmek, Allah'tan talap etmekdir, dilemekdir diýen söz bar diýen görkezsin. Ondan sonra diýär Hudaý tarapyndan mutawalli, yani Allah tarapyndan jogapkar edilen öwliýa. Bakdyky diýär, nünswerin Allah Taala weliň gepini eşidýär. Bakdyky weliniň gözi Hudaý bolsa, eli Hudaý bolsa, aýagy Hudaý bolsa, hemme zady Hudaý bilen bolýan bolsa, Hudaý onuň dilegini berjek bolsa, näme diýse diýenini etjek bolsa diýär. Bu da bir ýalňyş gurrun. Hem dünýäde hem ahiretde şol benne tarapyndan mutawalli boldy da diýär. Şol öwliýany çağırsaň Hudaýyň özü şoň tarapyndan mutawalli, şonuň hatyry üçin seniň işiň bitirýär diýär. Indi görýän, bularyň izine düşüp görenler ba, käbir doganlarymyz ba. Bilip ýa-da bilmän biz näme diýerler? Gön ölüden dilämiz ok diýär. Ölüden dilemek ýalňyş diýär. Onda näme diýäňiz diýseň biz dilek edemiz hakka hormat üçin diýäs. Yani öwliýalaryň hakka hormat üçin diýip Allah ýalbarýas diýerler. Bular musulman doganlar ýa öz izine düşýän adamlarynyň akidasyny dogry bilen oklar ýa-da ýalan sözleýärler. Çünkü bul ahun açık äşkär diye hiç gizli däl. Gön ölüden dilemeli diýip otyr. Öwliýadan dilediň, Allah Taala'dan dilediň diýip otyr. Hatta başka gurrunlaram bar. Kim öwliýalar çağırmalar ise Wahhabi diýip adam da otyr. Ona inşallah biz aýratyn düşünürüz. Yani bular musulman da onlar gön ölüden ýardam dilemeli diýerler. Ve ana şoňa bir delile mena şul gurrumy. Ve şu taýda aýdýan söz wa weliniň gözi Hudaý bolsa, eli Hudaý bolsa, aýagy Hudaý bolsa diýip hiç bir ähli sünnet ulamasy şu hadisi şerheden bu hile edip düşünürmendir. Bu gorkunç söz. Bir ahun alimyň agzyndan çykmaly sözler näme diýmek? Weliniň gözi Hudaý bolsa, eli Hudaý bolsa, aýagy Hudaý bolsa diýip. Yani sen ahun adam Allah Taala barada gurlanda sözlerini dikkat edip gurlamaly. Allah Taala barada gurlanna islenip bir musulman hususan ahun. Bu näme diýmek? Welin gözi Hudaý bolsa, eli Hudaý bolsa, aýagy Hudaý bolsa. Haýsy ulama şeýdip şerh edip duruş hadisi. Bu düşündürüş hatta ulamalarymyz ýa-da hadisiň dogry düşündürüşi bölümini aýdyp geçeriz. Akidesi bozuk bolan wahdeti vücut inancını aklaryň düşünürüşi.
Wahdet-i vücud diýip bir näme musulmanlygyny dogry ýoldan azan akidadaky insanlar ba wahdet-i vücudçylar diýilýär. Bu düşünürüş Allah islese mahlukatyň şekline görnüp bilýär diýen dinden çykan azan toparlaryň düşünürüşi. Şolar şoňa inanýarlar. Hatta şolar şu hadisi delil tutup näme diýipdirler? Allah islese mahlukatyň şekline girip bilýär diýen pikir öňe sürüpdirler. Nauzu billah, küfür bu söz. Bunu nereden çıkardyňyz diýsen, perişte diýe adam sıfatyna girip bilýär diýe Allah Taala da islese girip bilýär diýip nauzu billah küfür bolan pikiri şu hadisten öz ýanlarynyň şu hadise ýaplap öz batyl düşünjelerini öňe sürüpdirler. Bu gepin elbette bul ahun on etlen diýdi diýemiz ok, netini Allah Taala bilýär. Emma gepiniň daşy şolaryň gepine beňzäp dur. Welin gözü Hudaý bolsa, eli Hudaý bolsa diýen gep wahdet-i vücudçylaryň ittihadiyye diýilýän farkan düşünürüşine beňzäp dur şu gepiň daşy. Goşalar wagtyň adyna şüphe dörýär bul adamyň wahdet-i vücud baradaky düşünjesine ahilekka. Dogry hasap edýärmika ýa-da ýalňyş hasap edýärmika? Wahdet-i vücudçylar baradaky düşünjesine ahilekka. Şu düşünürüşinden özünden şüphe dörýär. Elbette niyetin Allah bilýär. Ana musulman doganlar hadisi nähilek ýalňyş düşünür otur. Allah Taala hakynda ýalňyş düşünürýär. Awliýalardan dilediğin Allah'dan dilediğindir diye. Ve üstesine de bu şerhi, bu düşünürüşü hiçbir ehl-i sünnetin iktibarlı kitaplarına gelmedik. Şimdi gelin görelim hadisin doğru düşünürüşünü ehl-i sünnet alimlerimiz näme diýipdir. Ve bu hadisin şerhinde esası iksanak iktibarlı kitap var. Şoňa esaslanýan musulman doganlar, Arapça bilýän doganlarymyz ýa-da şolaryň izini düşüp görenler görjek diýseler özlerim son görüp bilerler. Bira Umdatul Qari, Şerh Sahih Buhari, Bedruddin Ayni rahimahullah'ın ki. Çünkü Sahih Buhari'ň bu hadis Sahih Buhari'de geçýär. Umdatul Qari, Şerh Sahih Buhari, Bedruddin Ayni'ň qabla Sahih Buhari'ň şerhi, düşünürüşi. Yine bir Fethul Bari İbn Hajar el-Asqalani'ň ki. Ol hem Sahih Buhari'ň düşünürüşi. Başka da näme islan, başka da Arapça bilýänler şerhlere seredip bilerler. Esası şul iki şerhten misal berjek bolýan düşünürüşden. Bu hadisin musulman dogan asly ýanky diýişmel Buhari'de geçýär. Ebu Hurayra radiyallahu anh'tan habar berilýär we kudsi hadisdir. Kudsi hadis. Kudsi hadis diýänimiz musulman doganlar Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'in Allah Taala şey diýdi diýip aýdýan hadisine kudsi hadis diýilýär. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem diýär Allah Taala şeýle diýdi diýär. Yani asıl şun delil tutuyorsan hadisinin asli. Şun aydan yerini. Öňem bar, soňam bar. Yani esasmyň şun aydan yerini men getirýän musulman doganlar Arapça bilen. Diýär: "Ve ma taqarraba ilayya 'abdi bi şeý'in ahabba ilayya mimma iftaradtuhu alayh. Ve ma yazalu 'abdi yataqarrabu ilayya bin nawafil hatta uhibbahu. فإذا أحببته كنت سمعه الذي يسمع به وبصره الذي يبصر به ويده التي يبدش بها ورجله التي يمشي بها وإن سألني لأعطينه ولئن استعاذني لأعيذنه." Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem diye Allah Teala diýdi diye. Bennem maňa meniň üçin parzlardan has söýgüli başga zat bilen ýakynlaşyp bilmez diye. Yani näme bize Allah Taala ýakynlaşdyrýan we Allah Taala'nın iň söýýän we iň gowwarýan zady näme? Parzlar. Bennem maňa meniň üçin parzlardan has söýgüli başga zat bilen ýakynlaşyp bilmez diye. Ondan sonra bennem maňa nefil ibadetlerim usulen ýakynlaşar diye. Allah Taala'nın razylygyny gazanýan parzlar bilen, ondan soň ýandan sünnetler we nefiller bilen şeý dip Allah Taala'nın razylygyny söýgüsini gazanýan. Allah Taala näme diýär? "We men onu gowwarar, men ol bennem söýärn" diýär. Haçanna men onu gowwaramda, söýümde eşidýän gulagy, görýän gözi, tutýan eli, ýöreýän aýagy bolaryn. Eger menden bir zat dilese dilegini berer, eger menden gorak dilese men onu goraryn diýär. Indi hadisten öwrenmeli dersimiz we asl bize düşündiriljek bolýan zat näme? Hadis musulman doganlar bize Allah Taala'nın söýgüsini kazanıp nähili Allah Taala'nın söýen we razy bolan bennesi bolmaly. Şonu öwre diýär bize.
O ölülerden zat dilemek on Allah yok bu hadiste. Yaqinan uzaktan hiç bir bağlantısı yok. Yani özünüz okap berdim täzen aytylap dinläp bilersiniz. Hadis bize Allah Taala'nın söýgüsini gazyryp nähili Allah Taala'nın söýen we razy bolan bennesi bolmalygyny öwrediýär. Onun üçin parzlary berja etmeli. Sonra nefiller, sünnetler berja etmeli. Farz we nefiller dolu we durus berja etsek Allah Taala näme diýär? Men şol bennem söýür we razy bolaryn diýär. Allah Taala'nın weli kullar hem weli kul boljak bolsaň ki weli bolmak demek bul bidgatçylar düşünýär weli bolsa plan ahun, plan işan, plan pir. Ol sen men weli diýenimden weli bolmaýar. Weliň belli bir şekili wasfy ýok, ul selleli, aga şekil oňal däl. Weli Kur'ana we sünnete we weli takwa adam weli. Ana şu hadiste qaýdylyan kişem weliň sypaty, wasfy. Farzlar berja edýär, nefiller we sünnetler berja edýär we takwa bolýar. Şoňa weli diýilýär. Bir goýun akyp boran, çölle gezip boran çopan halal ýaşap, namazlaryny kılıp misal üçin şoda weli bolup bilýär. Öýünden çykypan oturan aýal maşgala farzlar berja edip, sünnetler berja edip, namusyny gorap, maşgalasyna seredip, şoda weli bolup bilýär. Emma bulan düşünjesindäki weli şo daşyna adam ýygnaýan, eline okşadýan, ullukan selleli we adamlara üfläp şüfläp oturan şey dip adamlara welini hem ýalňyş düşünýärler. Demek bu hadis musulmanlar bize Allah Taala'nın weli gullarynyň kimlerdigini aýdýar. Kim şolar? Farzlar berja edýänler. Sonra nefiller berja edýär, sünnetler berja edýär. Ondan sonra şey dip Allah Taala'nın söýgüsine we razylygyna manasip bolan insanlar. Ondan sonra Allah Taala diýär men şol bennem söýürn we razy bolaryn diýär. Şonu bize öwredýär. Şu hadiste söýüp razy bolanymdan sonra bolsa diýär dilegini kabul ederin diýär. Allah Taala'nın söýgüsini gazanny, Allah Taala ol benden razy boldy. Ondan Allah Taala menden bir zat dilese dilegini bererin diýär. Menden gorak sorasa goraryn diýär. Yani hadis bize Allah'a yakin bolmaklygy öwredýär. Farzlar bilen sünnetler bilen soňam Allah Taala ýalwaryp Allah Taala'dan dilemekligi we nädemizde dilegimizin kabul boljakdygyny bize öwredýär. Emma bul akidesi boluq adam hadisi tersini öwürüp ölülerden dilemeledik goýupdyr. Weliler Allah deňep goýupdyr. Bir azasyk akylyna kemlik bolmayan adam şuna görnüp düşünükler, şuna düşünüp boljak. Bir ullukan, bir akylym gerek gel şuna. Azasyk bir düşünüp bilýän bolsan, gaty bir kelläň düşünjäň bidgat bilen, hurafa bilen, şirk bilen kirlenmedik bolsa, şol hadisi okasaň düşünükli. Bennem bana farzlarla yakin bolar, ondan soň nefillerle yakin bolar diýär Allah Taala. Ondan soň men onu söýürn. Söýümden soň dilese dilegini kabul ederin. Gorak dilese goraryn. Yani ey bennem diýär, sen bana yakin boljak bolsaň Allah Taala bize ýoluny görkezýär. Farzlaryny berja et, sünnetlerini berja et. İhlas bilen. Ondan soň men sen söýürn diýär. Söýümden soň dilegini kabul ederin diýär. Hadis bize Allah sığınmaklığı, Allah ibadet etmekliği öwredi otyr. Ama bul betbagat bilip ýa-da bilmän gaflatda özen belki Allah'ın welilerini dilemek Allah'dan dilemektir. Welin eli gözü Allah bolýar, ol mütevelli, on yerine jogapkar, onun dilesen Allah'dan. Nireden tapýan bunu, nirede gördün bunu? Ve yan dedim hadisin düşünürüşünde Sahih Buhari'nin düşünürüşü Fethul Bari'de ve yine de Sahih Buhari'nin düşünürüşü olan Umdatul Qari'nin düşünürüşünde gelýär. Hadis taqidiye onu sormuş şöyle musulmanlar. Haçanna men onu gowy görsem, eşidýän gulagy bolaryn, görýän gözü bolaryn, tutýan eli bolaryn, ýöreýän aýagy bolaryn diýen yer var musulmanda onlar. Ulamalar diýär. Fethul Bari'de de gelýär şol. Fethul Bari'de diýär ittifak bilen ulamalar kabul etdiler diýär şunun mecazlygyny diýär. Umdatul Qari'de de diýär bul mecaz diýär.
Onların ulamalar diýe ittifak bilen bir agzdan kabul etdiler şu sözler mecaz. Yani menen görýän gözü bolaryn, eşidýän kulagy bolaryn, tutýan eli bolaryn, yöreýän aýagy bolaryn diýäni diýe ulamalar bir agzdan kabul etdiler mecaz diýe şu zatlar. Näme diýmek mecaz diýmek musulmanda olur? Gönü manida däl, göçme manida. Bu ahunyň diýişi alaqqa welin göz Hudaý bolsa, el Hudaý bolsa, aýagy Hudaý bolsa diýip haýsy ulamamyň diýipdir, haýsy şerhde gelýär bu. Öz jüzünden çykaryp otyr. Onda näme diýdi ulamalar, näme diýär? Gözü bolaryn, eli bolaryn diýen ýerine. Haçan menen gowgarymda eşidýän kulagy, görýän gözü, tutýan eli, ýöreýän aýagy bolaryn diýmeginiň manysy diňe meniň razylygym bar zady sereder. Diňe meniň razylygym bar zady diňler. Diňe meniň razylygym bar zady el uzadyr. Diňe meniň razylygym bar ýerer ýörer diýdigi diýe. Yani diňe meniň razylygym bar zatlar bilen meşgul bolar diýdigi diýe. Yani doğru düşünür şul, ittifak bilen ulamalar şunu diýip otyr, bir agzdan şunu diýip otyr. Gönü manida däl diýe. Şundan belli boldy musulman doganlar bu kişiniň bu kişi hadisi ıgtibarly ahli sünnet kitaplaryna gelişi ýaly düşünürmän, öz düşünjesini laýyklykda düşünür otyr. Çünkü öz bu batıl düşünjesi ölülerden zat diläp bolsaň diýip inanýar bul ahun, bul bidgatçy ahun. Indi şonu ýyzyna düşüp gören garaçylary delil görkezmek üçin açık delil yok Kur'an'dan, sünnetten, sahabalardan, dört mezhep imamlardan yok ölülerden zat dilemeli diýip. Indi näme etmeli şeýdip mesela değişli bolmayan hadisi bir yerden tapıp getirip her yerden bir zat goparyp yok Süleyman Bagdadi bilmem näme diýdi diýip halky azaşdyrmakdan başga zat däl özüninkini dogry çykarjak bolup edýär. Ya bolmasa şehitler baradaky aýaty bular ýalňyş düşünürýärler. Ya bolmasa Maide surasynyň 35-nji aýatyny Allah Taala wesile gözleň diýen aýatyny ýalňyş düşünürýärler. Ki her birine aýry-aýry jogap berdik. Maýdan 35-nyň tefsirine näme diýipdir ulamalar? Şehitler ölü diýmän, şehitler diridir diýen Kur'an-ı Kerimde iki ýerde gelýär şehitler barada. Oň dogry tefsiri näme? Onu düşünürdik. Bular şol özüninkini dogry etjek bolup ayet hadisten açık delil yok. Ondan bar bolan delil getirip kapitalynyň öz ýalňyş düşünürüşini goşýarlar. Açık delil yok. Açık delil bar diýen ölüden dilemeli. Bana bir sürü ahun yetiştirdik, näme etdik diýip şeýdip çiýişip ýörler. Hondan märsi bolup, ay olar Wahhabi zat bilen ok jahil. Sen alim bolýan bolsaň getir görkez Kur'an-ı Kerimde nirde ölüden dilemeli diýip bar. Birje hadis görkez. Müňlerçe sahaba geçipdir. Sahabalaryň birinden delil getir, sahih delil getir. Dört mezhep imamlarymızdan getir, İmam Buhari'den getir, getirmänjik geçersin. Diňe onların bundan şeýdip hekaýe rivayet tapyp sahih bolmayan gurrunlar bilen garaçylar alap ýörler. Yani musulman doganlar şuna esaslanyp näme öwliýadan dilemek, Allah'dan dilemek diýip şirke çağırıp dur. Öwliýaň eli gözü Hudaý bolýar diýip wagtaty wujudçylaryň islama ters bolan düşünürüşine meňzeş düşünürüş berip dur. Indi şularyň ýyzyna düşüp ýörenler şol ahunlardan sorasynlar. Ol biz soramaly däl, biziň şüphämiz ýok bu zatlaryň dogrulygyna. Biz ogry bilen ogurlygyň halalmy haramlygyny tartışar ýalak biziň ogurlygyň haramlygyna şüphämiz ýok. Arakçyanyň arak harammy dälmi tartışar ýalak, jedelleşer ýalak, araň haramlygyna biziň şekimiz şüphämiz ýok. Öllen dilemekligiň şirkliginde şek şüphe ýok. Azyjyk dini bilen öwrenen adam dogry ýerden muny bilýär. Şoň üçin biziň bu zatlarda şekimiz şüphämiz ýok. Alhamdulillah elimize ahli sünnet ulamalarynyň kitaplary ba, tefsirlerimiz ba hiç birine ýok bu zat. Emma siz şularyň ýyzyna düşüp görenler bar, ahun öwliýamy hadyp ýyzyna düşüp görenler bar. Kyzyklanyň soraň,
Siz soran gidin şulardan. Ey ahunaga tağsir. Ene şu ve hâzâ mimma yedullu ala enne talab min evliya illa talab min Allah. Allah'ın evliya kullarından dilemek, Allah'dan dilemektir diyen sözünü ıgtibarlı ehl-i sünnet ulamaların haysi biri deyiptir şu hadisin şerhinde. Getir deyip soran. Kur'an ve sünnetten delil var mı? Sahabalardan, dört imamlarımızdan hey şu ölüden dilemekliğin delili var mı? Sahih Bukhari'nin ıgtibarlı tefsirlerine, şerhlerine ehl-i sünnet ulamalarımız şunu deyiptirler mi? Soran. Size sahih delil getirip bilmediler. Ondan bunun rivayet tapıp, hikayet tapıp, yani değişli olmayan ayeti getirirler, bırdat ederler. Getirip bilmediler. Yani özünüz için Müslüman doğanlar şulara ağırlanıp görünür diyez. Bizim düşmanlığımız yok. Sizem olarım Müslüman doğanımız. Olev ki hatalar, yanlışlar hem bolsa biz günahkar Müslüman doğanımız, bidgatçam olsa yanlış yollakı Müslüman doğanlarımız diyez. Kıynanıyaz, şey deyip yanlışlat edip görmeklerine. Ahl-i sünnetin ıgtibarlı alimlerinden haysi biri öwliyan eli gözü ayağı Hudaý bolýar diýip düşünüripdir şu hadise. Gidin soran ulamalarynızdan. Şul ahuny ýerine düşüp örenňizden soran. Haysi ıgtibarlı kitapda şul ahunyň kyalagy diýip düşünüripdir. Sahih delil getirip bilmediler. Ve şu bidgatçı ahunyň ýanyndakylara nesihat Allah Taala'nın razylygy üçin. Allah Taala'nın razylygy üçin nesihat. Ana şu dersten öňem Allah Taala'dan dilek etdim ya Rabbi haky beýan etmeklige lütf eyle. Şu bendelere eger münasip bolsa dogryny düşünüp tawba etsinler diýip dilek etdim. We ýene de dilek edýän Allah Taala tawba etmek meselesini şol adama. Sizden barın Müslüman doğanlar ýanyndakylar ahunaga tagfir sen bu diýen zatlaň senin öňüň hiç bir ıgtibarly ähli sünnet ulamaň diýmedik zady. Şirk sözler, wagtety wujudçylygyň sözlerine meňzapdyr diýip aýdyn, tawba etsin, ýaşam bir şene baran. Bu inançlarla o taraba gitse günü kıyın bolar. Allah'ın razılığı için barın elinden tutun da aydın umid ediyas Allah Teala yüreğini açsın şu adamın şu yanlışlarını düşünsün. Bir neçe adam bulun sözüne inanıp ulluqan adam alem cihan ilmine hayran deyip bun gepine inanıp yor ama haberi yok ağdaştırıp yor ondan. Özüm ağdaşıp yor, insanlarım ağdaştırıp yor. Gidin aydın. Ve şuna meňzeş adamlar musulman doğanlar eger hakiki ahli sünnet bolsalar öz ýalňyşlaryna kejirlik edip durman Allah Taala'dan gorkup mert bolup çıkıp ýerine düşüp görenlere diýmeli. Adamlar biz tawba etdik. We siz näçe ýyllap ýalňyşa urup gezdik. Hawa diýip açıklamaly. Eger mert bolsalar, eger hakyň ýerine adam bolsalar. Emma gynansak da şu wagta çenni bulardan bu hil mertlik görmedik. Bar oňaryan zatlar ayet we hadisler öz batyl akidelerini görä düşünürmek. Hawa bar başaryan zatlar şu özlerinden ilalaşmayan, öz bidgat we hurafalaryny kabul etmeýän musulmanlara näme diýip ýamanlaýarlar? Wahabi, Selefi. Hawa diňe bular dini bilýär. Hawa bu dünýäde diňe Türkmen sahrada Irfanabad galypdyr. Hawa bir şulan ahuny bilýär. Hawa onuň galanlar hemmesi Wahabi bir zat. O zahidan olaram Wahabi. O Arabistan olara tutuş Wahhab zat bilmeýär olar. Zar jahil. Ha bir bular galypdyr. Ha biram şular bilen ilalaşýan bidgatçylary. Bir bular dini bilýär. O doga bitdi dini öwrenip gören Mekke Medine'de ýaşap gören alimler gözüne açyp islamy öwrenip görenler. Olar zat bilmeýär, olar Wahhabimiş. Ama bu bilýär, bu hemme zat bilýär. Bu hata da etmeýär. Ýalňyşyny kabul etmeýär, öz inancynda da näme diýse dogry da çünki öz ýalňyşyny o çykyp bir gezegem diýmeýär men şu taýda ýalňyşdym diýip ki gözü dürtülüp duran kän ýalňyşlary bar. Bir ýerde çykyp eşitmedik ki adamlar biz şundan tawba etdik diýip aýdanlaryny. Beter özlerinden hannon märekede agzynda dolup gurlap özünkini kabul etmeýänlere Wahabi diýip gören adam. Ýa-da näme diýerler? Hakka aýdýanlary ýigrendirmek üçin bu oňaryan işlerde şulan kafirleriniň aýdýa olar öwliýalara söwýärler.
O peygambere but diýerler. Kerametini kär edýärler. Şuna meňzeş sözler bilen özlerle lalaşmayan musulmanlar ýigrendirjek bolýarlar, garalaýarlar. Musulmanlara öwretjek bolsaň parzlar we sünnetler we nefiller we mustahaplar we şu zatlara öwretmeli. Öz batyl düşünjäňe görä ýol ýasap, dinde ýok zady bar diýip, sogap diýip, onda öwretjek bolup ayet, hadisi Yahudiler ýalag edip, öz düşünjäňe görä düşünürip tahrif edip, Yahudiler şey diýen eken, Tewratyň ayetlerini öz düşünjelerine görä düşünürýän ekenler. Bu Yahudilykdan başga hiç zat däl. Gelýän, alýan kudusi hadisi Allah'dan dilemeli diýip duran hadisi towlap tersine öwürip öwliýadan dilemek Allah'dan dilemekdir diýip adamlar öwliýadan dilemeklige çagyrýar. Sen beýdip hadisi öz düşünjäňe görä düşünürjek bolsaň, seniň şigalardan we şoňa meňzeşlerden parkyň galmaýar. Olar hem şey diýerler. Özlerinden göwün hoş şigalanan mysal üçin. Aýby Ähli Beytiň ýyzyna, Aliň ýyzyna, Hasan Husaýnyň ýyzyna göwünlerini hoş. Şolar hem öz o sellellerini öwýärler, ayetullah, aýnäme, Ullahan, Seyyid bir zat diýip öwüp şey diýip göwün hoş özlerinden. Emma tersi ýollar. Sebebi öz kellelerine görä düşünürýärler ayet hadisleri, sahabalara görä däl, selef salihine görä däl, dört mezhebe görä däl. Siziň şolarda näme farkyňyz galýar? Siz hem şey diýip ýörseňiz. Allah Taala'dan dilegimiz, Allah Taala bize hak edip görkezsin we oňa ýermek nesip etsin we batyl edip görkezsin we ondan uzaklaşmak nesip etsin. Ve şu da onlarımıza hiç bir şahsi bir düşmanlığımız yok, ýigrenjimiz yok. Birje diýen zatymyz Allah'ın razylygy üçin şu bid'atlaryňy taşlaň. Allah'ın razylygy üçin şu bid'atlaryňy taşlaň. Size inanyp ýören adamlar allamaň. Yok zatlara bar diýmäň, sogap bolmaýan zady ullakan sogap bar diýip allamaň adamlary. O dilegimiz şu ýalňyşlara düşüp ýören musulman doganlarymyz da öz ýalňyşlaryny düşünüp tawba etmeklerini Allah Taala'dan dileg edýän. Elhamdülillahi Rabbil alamin.